Türkmen häkimetleri pensiya pullaryna internet çekdirip daşary ýurtlardaky çağalarynyň halynyň habar almak isleýän enatalaryň öňündäki bolanok diwaryny öňkü ýyllardakyndan hem beýgeltmek kararyna gelenemeň diýär. Azatlyň mardaky habarçysy bilen gürleşen ýol ötenli ýaşaýjylaryň sözlerine görä, olaryň bir näçe ay bäri öýlerine Wi-Fi internet ara baglanşygyny görnedik bilmeýärler. Bu maglumaty ýol ötenini başga adamlar hem tasdik etdi. Bir näçe ay mundan öň Türkmen Telekomy arda ýazyp öýümizde Wi-Fi internet ara baglanşygyny gurup beriň diýdik. Her aýda bir kere garyp soraýar. Emma her baranmazda şol bir jogaby häzir bizde nokot ýok diýen sözler eşitýär anonimlik şertine urlaşan ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Öýlerine internet ara baglanşygyny edinmek isleýän adamlar daşary ýurtlarda okuyan, işleýän çağalar bilen gepleşip, olaryň ýüzlerini görmek, hal ýagdaýlaryny bilmek isleýänliklerini aýdýarlar. Eger öýlerine internet baglanşygy bolan adamlardan soramasak, biziň köpüýmiz çağalarymyzyň hal ýagdaýyny, ölü diýirdigini hem bilip bilmeýär. Onsoň olaryň ýanlaryna gelip gören ýoldaşlarynyň bärdäki en atasyndan çağaňyz oňatmy? Biziň çağamyz hem ýanynamy? Bir-birini görýärmi diýip soraýar. Olar hawa diýse begenýär diýip radionyň söhbetdeşi daşarky dünýäniň ösen tehnologiýasyna amsynyp ýaşamaly bolanlygyny hem sözüne goşdy. Azatlyk soňky ýyllarda daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistanly studentleriň ýüzbeýiz bolýan maliýe kynçylyklary barada hem ýygyderli habar berýär. Ýyllaryndan gelýän puldan kesilen studentler türlü işlerde işläp, käte saglyklaryny, janlaryny hem howpasyna salýarlar. Yerli habarçy bilen gürleşen enatalar okuwdan çağalarynyň çekýän maliýe kynçylyklaryny hem tasdiklap, haçan gepleşjek bolsak, çağamyz ya o taýda işleýär, ya bu taýda işleýär diýen habar alýar diýdiler. Çağam okuwny hiç üns berip bilen ok. Tapan ýerinde işläp, iýjek çöregini gazanmaly bolýar diýip ýol ötenli ýaşaýjy aýtdy. Biz çağamyzyň sesini öz gulagymyz bilen eşitmek, ýüzüni öz gözümüz bilen görmek isleýär. Bular bolsa biz ýaly garry enatalary öz çağasyny görmekden we eşitmekden mahrum edýärler. Biz bu hökümetden gaty nägile diýip bir-birinden bir habar ýaşaýjylar şol bir mazmundaky zeýrençli sözler aýtdylar. Pensiya pullarynyň tygyşytlap internet ara baglanşygyny edinjek bolýan enatalar diňe ýol öten etrawyna däl, marifetiniň ähli ýerine köpelýär diýip radio bilen anonimlik şertinde gepleşen telegraf işgary aýtdy. Başlygymyz mundan 3 aýyň ýygyna gedip, häzir hiç kime internet ara baglanşygyny gurup bermäň. Aşgabatdan buyruk berdiler diýip, ol häzir gaty adamyň internet çekdirip bilýänligini, bu ýagdaýyň näçe wagtda çekjekdigini bilmeýänligini görüň berdi. Hünärmeniň tasdiklamagyna görä, internet çekdirmekçi bolýan adamyň hojalygyny biri daşary ýurtlarda işleýän ýa okuyan bolsa, munyň ýaly hojalyklary internet çekmek düýüpden gadagan edildi. Bu hili adamlara häzir öýjük nokody ýok. Bolsa açyp berer diýip olary sypaýçylyk bilen uğratmak tapşyryldy. Egerde başlygyň özi biriniň adyny tutup, şu adama internet çekin diýip aýtsa, çekip bermeli. Bolmasa gadagan diýip telegraf işgäri habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Bu gadaganlyk bir tarapdan adamlaryň internete baglanyp hökümetden kytlayan adamlaryň çykyşlaryny dinlemezlikleri üçin giýirilse, ikinji tarapdan daşary ýurtlarda okuyan studentler enatalar bilen gepleşip, olara öz görýän kynçylyklaryny aýtmalyklary üçin giýirilýär diýip ara gatnaşyk puwdagynyň başga bir işgäri hem bu aýdylýanlary tasdik etdi. Onun sözlerine göre, häzir daşary ýurtlarda okuyan, işleýän adamlary Ýugoşladan çağırıp, yekelikde leksiýa geçip başladylar. Men VPN ulanmazokdugym barada sizi inandyrýar diýip, hukuk goraýjylar adamlara dilhaty ýazdyrýar diýip, adynyň aýdylmalygyny soran resmi Azatlygyň yerli habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Häkimet başyna gelenine giň bilim özgörtmelerini we internet mümkinçiliklerini wada beren Gurbanuly Berdimuhammedow soňky ýyllarda internetiň ganym duşmany hökmünde hem tanalýar we geçen ýylyň başynda ýurdun kanun çykarjylarynyň öňünden çykyşyny kompýuteriň, telefonyň we planşetiň ziýanlary barada ilkinji gedek açyk görüň etdi.
Emma döwlet habarlaryny özüne öldürmekden ýadamazlykda tankytlanýan prezident öz aladasyny adamlaryň garaşsyz maglumat almak, aňsat aragatnaş gurmak mümkinçiliklerini azaltmak bilen näle eýsem ýurt ilatynyň saglygyny goramak maksady bilen düşündirmäge çalyşdy.